Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň ruhyýet köşkünde şeýle-de etrap we obalaryň medeniýet öýlerine işgärlerden Gurbanguly Berdimuhammedow adyna haýyr-sahawat gaznasyny geçirmek üçin mejbur pul toplandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 fevralda Sewitden maglumat berdi. Medeniýet işgärleri ýygnalan pullaryň Türkiýanyň günorta gününe gor Sewitlerine bolan ýer sarsgynyna ejir çekenlere ýardym hökmüne iýeriljekdiginiň aýdylýanlygyny gurrun berýärler. Yerli medeniýet öýleriniň işgärleri zähmet haklarynyň tasýarysyny çenlemek berdi. Haýyr-sahawat gaznasyny geçirmäge mejbur bolanyklaryny aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady Jeren Sahatow we Durdy Haýdarow diýilip tutulýan iki medeniýet işgäriniň her haýsysy özleriniň 1500 manat bolan zähmet haklarynyň 750 manat meşberine haýyr-sahawat gaznasyny geçirmäge mejbur bolanyklaryny aýdýarlar. Oba medeniýet öýleriniň işgärleri 1000 manat aýlyga işleýärler. Olar has kösenerler. Diýip Balkanyň bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkiýanyň günorta gününe gor sebäplerine 6 fevralda 7,18 barlyk güýçlü ýer titremeleri boldy. Türkiýede we Siriýede bolan ýer sarsgynlaryna helak bolanyň sany 45 000 geçdi. Hökümetçi neşirlere görä 20 fevrala çene Türkmenistanyň Türkiýe 4 gezek humanitar ýardamy berildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 8 fevralda Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna baryp adam pidalaryny getiren tebigy betbagatçylyk derarly Türk halkyna gynanç bildirdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň Türkiýe insanperwer ýardymlary iýermek işlerine girişildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarym Aý Milli Jemgyýeti Gurbanguly Berdimuhammedow gaznasynyň ýol başlygyna jemgyýetçilik guramalarynyň, kampaniýalardan we raýatlardan ýygnalan insanperwer ýardymlaryň bir böleginiň 10 fevralda uçar bilen Türkiýe uradylanyny habar berýär. Balkanyň büdjet işgärleri haýyr-sahawat üçin pul tölemekden boyun gaçyran işgärleri işden boşatmak haýwatynyň atylynyny aýdýarlar. Kardeşlerimiziň arasynda ýagdaýyny aýdanlar boldy. Başlygymyz işden boşamak boýunça arzaňyzy ýazaýyň diýdi. Olar hem başga garaşyp duran iş bolman soň alaşsyz geçirdiler. Büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkiýede 220 000 gowrak Türkmenistanyň kanuny esasy ýaşaýar. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleri adam pidalaryny getiren tebigy betbagatçylykda ejir çekenler üçin ýurtda ýaşaýan türkmenleriň arasynda raýat başlangyçlary bilen ýardym kampaniýalarynyň gurnalanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň howandarlygy me täş çağılar üçin haýyr-sahawat gaznasy 2021-nji ýylyň 29 martyny esaslandyryldy. Bu gurama Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Gurbanguly Berdimuhammedow gaznasy atlandyryldy. Ýurtda döwlet başlangyçy bilen haýyr-sahawat guramasynyň esaslandyrylmagynyň ýa-da türkmen häkimetleri raýatlardan özleriniň zekat we fitre sadakalaryny bu haýyr-sahawat guramasyna geçirmeyi talap edip başlady. Ujypsyz aýlyk hakyna güzeran eýleýän Balkanyň büdjet işgärleri özleriniň mejburi ýagdaýda haýyr-sahawat ferişteleriniň ýygnalmagyny geň alýarlar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda medeniýet işgärleri özleriniň humanitar ýardymy mätäç galýanyklaryny aýdýarlar. Ahal belaýatynyň häkimetleri Änöw şäherinde itleri zäherläp tutmak, soňra da taýaklap ýa-da bogup öldürmek çärelerini güýçlendirdiler. Bu çäre sosial ulgamlarda onlarça ulanjynyň itleriň köpçülikleýin öldürilýändigini aýdyp, gyrgynçylygyň bet edilmegine çağırmagyna getirdi. Häkimliň işgärleri, sol tanda jemaat hojalygy müdürlüğiniň işgärleri diňe köçüdäki öýtüz uzarsyz itleri däl. Eýse raýatlaryň howlusundaky şeýle-de gizelenç etmek üçin köçä çykarylan itleri hem ýok edýärler. Olar howludaky itlere zäherlenen çörek ýa-da et, towuk ködürläp, alda usalyp öz ýanlaryna çagyrýarlar. Sondan soňra olar tutup taýaklap ýa-da bogup öldürýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Änewli bir ýaşaýjynyň habarçymyza aýtmagyna görä, ol itini gezelenç etdirmek üçin köçä çykaranda jemaat hojalygy müdürlüğiniň işgärleri onuň itini alyp ilki bogdular, soňra da agyr taýaklar bilen urdular. Ol prokuratura arza ýazmaga taýýarlanýar diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanyň häkimetleri köçelerdäki itleri we pişikleri rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek hemde taýaklamak arkaly ýok etmek çärelerini mundan 10 ýyl çemesi ozal girişdiler. Bu çäreler häkimligiň we jemaat hojalygy müdürlüğiniň işgärleri tarapyndan ýurduň dürli künjeginde wagtal amal edilýär. Änewde itleri öldürmek bilen bagly nowatdaky çäreler geçen hepdäniň dowamında güýçlendirildi. Bu çäreler sosial
ulgamlarda onlarça ulanjynyň itlerin köpçülüklerin öldürilýändigini aýdyp, wagşyçylygyň bet edilmegini çağırmagyna getirdi. Hususan da Imo Messengerinde paýlaşylan maglumatlarda mämişe reňktäki ulu ulaglarda gelen işgärleriň itleri taýaklap urýan we boğyan pursatlaryny görse bolýar. Şeýle-de olarda gyrgynçylygy amala aşyrýandygy aýdylýan işgärleriň suratlary hemde atlary äşär edilýär. Haýyş, bu maglumatlary tizden tiz ýaýradyň. Gelin dostlarymyzy goralyň. Haýwanlary düýp götür arasalamak çäreleri dowam edýär. Haýyş, haýwanlaryňyzy öz başda köçä goýbermäň diýilip, paýlaşylan maglumatlaryň birinde aýdylýar. Sosial ulgamlardaky işçiligiň ýyzy süre haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistleriň ençemesiniň Imo Messenger'ı kadaly işlemedi we olaryň ağzyndan 2 sansy Änöwüň häkimligine çağıryldy. 16 fevralda geçen duşlukda häkimligiň resmileri aktivistler bilen sypaýçylykly gürleşip, raýat pozisiýalary üçin minnetdarlyk bildirdiler. Şeýle-de olar aktivistlere haýwanlaryň öldürilmegi bilen bagly ilatyň arasyna uly gahar gazap tolkuny dowam edýär. Şol sebäpli häzir raýatlaryň şikayetlerini ören feresaplyk bilen çemeleşilýänini hem aýtdylar. Mundan başga da olar bu barada häkimiň habar ediljekdigini hem de gyrgynçylygy amal edýän esasy işgäriň işden çykaryljakdygyny hem wada berdiler. Dip ýagdaýdan habarly Çeşmämiz habarçymyda aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä häkimligiň işgärleri 17 fevralda aktivistlere jaň edip, häkimlikde ýygnak geçirilendigini we welaýatyň wekillerine haýwanlary öldürmegi bet etmegi we tutulan haýwanlary angara eltmegi tawşyrylandygyny aýtdylar. Ahylda tutulan haýwanlary kabul edýän esasy ýer çoğunluda galındylary gaýtadan işleýän zawodyň çägindäki angarda ýerleşýär. Haýwan goraýjylar bu ýeri itler üçin konslager atlandyrýarlar. Bu wakadan soňra haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistleriň bir näçesiniň angara baryp görmegine ruhsat berildi. Olaryň sözüne görä bu ýerdäki ähli itleriň sany 50-den geçmeýär we olara kadaly iýim suw berilmeýär. Türkmen häkimetleri ýurtda itleriň we pişiklerin köpçülükligiň tutulmagy we ýok edilmegi barada açaçan mesele gozaman gelýärler. Türkiýede 10 miňlerçe adamyň ölümine getiren weýrançylyky ýer titremesinden soň Türkmen guruluş hünärmenleri sewitlerde gurulan jaýlaryň ygtybarlylygyna we howpsuzlygyna alada bildirýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulaşan Türkmen awatly hünärmenleriň biri seismik taýdan aktiv zonada ýerleşen Türkmenistanda häzirki bina edilen jaýlaryň mundan 50 ýyl uzalky standartlara laýyklykda galdyrylýandygyny, olaryň 5 balyk ýer sarsgynyna hem çydap bilmejekdigini duýdurýar. Soňky ýyllar Türkmenawatda Sowetler döwründäki Hruşşowka diýilýän jaýlaryň misalynda 5 atly ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Bular baryp 1970-nji ýylda ikrar edilen standartlara laýyklykda bina edilip, olaryň esasy artykmaşlygy degişlikde arzan bolmagydyr. Emma elbetde bu jaýlaryň hiliniň öwezine amal edilýär. Dip guruluş pudugunda 30 ýyldan hem köp wagt ähmet çekýän hünärmen bellädi. Onun sözlerine göre bu jaýlarda götürji diýwar gözüňde tutulman olar kart öýü misalynda galdyrylýar. Binanyň fundamenti, ýagny esasy goýulanda jaý mäkäm tutmaly götürji diýwar ýokarky gatlara çenli galdyrylmaýar. Munyň deregine binanyň esasynyň üstünden demir beton diýwarlar goýulýar we olaryň iki ýerinden, ýagny aşagyndan we ýokarsyndan armatura svarka edilýär. Soňra bu diýwarlaryň iki ugry boýunça apalupka, ýagny daşky germew düzülýär we sement goýulýar. Bu usul 4-nji gata çenli dowam etdirilýär. Ortadaky gatlara bolsa beton plitasy goýulýar. Dip 50 ýaşlaryndaky hünärmen gurrun berdi. Ol Türkiýedäki TV hadisede müňlerçe binanyň ýumrulmagynyň olaryň hil taýdan pis bolmagy bilen baglanyşdyrylýandygyna hem ünsüz çekip, Türkmenistan ýaly ýer titremäniň bolaýmagy mümkin sebäplerinde kabul edilen kadalyşdyryjy hukuk nusgalaryna laýyklykda, ýagny kada ýerin ölçegdäki binalaryň gurulmalydygyny aýtdy. Bizde 5 ballyk yer sarsany bolaýsa, häzirki gurulýan jaýlaryň diýwarlarynyň arasyndaky 2 armaturanyň binany saklap bilmejektigi aýdyň. Dip ol sözüne goşdy. Söhbetdeşimizin hem belleýsi ýaly Türkiýede 6 fevralda bolan helakçylykly yer titremesinden soň ýurtdaky gurulýan jaýlaryň hili bardaky mesele gün tertibine getirildi. Media habarlaryndan ma'lum bolýaly, ähli guruluş standartlary gözüňde tutulup guruldy diýilen jaýlar yer tartgynynda ýykylman, olaryň ýaşaýjylary hem aman galdylar.
Bizde Türkmenistanda ardan baha kowalaşyp mäkem bolmadyk jaýlar bina edilýär. Guruluşyk döwründe bu 50 ýyllyk standartlaryň hem berjaý edilmeýän halatlary seýrek däl. Ya hili pes serişdeler ulanylýandyr, ya asla da gerekli mukdarda harçlanmaýandyr. Diýip Türkmenabatda guruluşçy nykdy. Bu ağırlıkta yerli guruluş künärmenler Aşgabatda we Ahalyň täze administrativ merkezi Arkadağ şäherinde gurulýan binalaryň hem hiliniň pesdigini, olaryň hem bäs balyk yer sarsgynyny çydap bilmejekdigini duýdurýarlar. Ýokarky ýagdaýlar we hünärmenleriň huwatyrlary boýunça Türkmenistanyň guruluşyk we binagärlik ministrliginden şeýle-de yerli häkimliklerden kommentariýa almak başartmady. Belläp geçsek Türkmenistan 9 baldan ýokary seismiki aktiv ýerde ýerleşýär. 1948-nji ýylyň oktyabr aýynda Aşgabatda ýurdun taryhyndaky iň weýrançylykly yer titreme boldy. Tutuş şäher tas yer ýüzünden süpürildi. 100 000-den gowrak adam wepat boldy. AFP habar gullugynyň soňky 100 ýylyň iň weýrançylykly 10 yer titremesi baradaky düzen sanawynda Aşgabatdaky helakçylyk 4-nji orunda ýerleşdirildi. 2000-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Balkan tebitiniň bereket sol wagtky Gazanjyk owasynda güýçli yer titreme netijesinde onarça bina ýykyldy. Türkmenistanyň häkimetleri tebii betbagçylyklar we olaryň ilaty ýitirýän täsirleri barada habar bermekden ýyllar boýy saklanyp gelýärler. Bu ağırlykda Siriýadaky we Türkiýedaky yer titremeden soň Merkezi Aziýa ýurtlarynda binalaryň seismik ýagdaýy häkimetleriň gün tertibiniň esasy meseleleriniň birine öwrüldi.